Vaksan. Elbette bulaydım senin hakta. Başka kim var? Ne? Bir şey. Karena kita kadang da mana tak bisa jalan mana masuk mana ya saya kira kalau anda kalau ini Anan ağam başladı mı? Vahey. Dur be o maraken ha? Ay TikTok doğru ama sen var. Dost ağlar diyeyim mi? Ömrünü ödün yaş görkezecek podcast o. Ya şöyle Kamera da bundan al, ondan al, çepimden al, fakımdan al, hadi go. Biz geçen kere bir video koyduk. Bile koy. Şogun. Şimdi şogunum geldi. Size beren sorularım var. Tabii işlemeden beren. Değmesine değdik koruyor. En namı diyara. Cevap ver kolay da diyorum. Yemeğine cevap vermer bolarsunuz enne. Berer. Söz verdin de. Doğru değil mi? Hava. Yani arasında patpiska bolmadık patpisklamadan bareken olan sorularını verip bilmedim. O serler. Kima patpisini olsa şolon kıyını belirleyicilerini alındı. Bir başlayacak. Birinci soru. İyi yapmadı yanına. Nereden siz neçinci yıl ilk ölen ödüğünü gıdıklanıyana? Men ödüm arada aytsam, ödüm Gökçeli. 1980 yıl. 3 tane çağım var. Akı zaman var. Tuğla mı? Şey zamanlar naklar var. Akı zaman var. Bir yaşında. Bir bolyaken ha. Bolya. Bana derim. Gökçeli. Başıman boş. Oho. Yer var kali. Men ne yapacak görmedim. Tamam. Res geçirmen la. Böyle gidiyor. Men 96 yıl Marvel aytın tatualar etrafından ödüm. Berekellah. Öğlenmedik tümeji deyip ya. Ay tuğla mı? Naam dine terekenin de ha. Hava. Menin gullar da. Onu komentarda yaptırlar. Karaca kişmiş. Şu ad happy yours diye. TikTok'ta adı var şeyde. Karaca kişmiş ve sarıca kişmiş. İkiniz nerede sataştınız? Ev. İkinizden bet. Aydınlar ikimiz aydı var seni arada ağlayan. beti. Mayacan yaktın beni, değerlere söyledim seni. Aydın günü yaydımda doğru aydıp dersene. Ne gepleşin de diye de. Gepleş üçün başkaydın tayinladık abi. Gepleşik Olur için mu? başkaydın Olur tayinladık kovul. Yani inlik gepleşikimi de yine de ayıp berayır. Ayda ayar. Yok mal aytmal olsa Öyle onu ne aydım ayt yana? kişmiş ayıp bereli. Kişmiş ayda. Kişmiş ayıp bereli. Hava. Vaksan elbette bulaydım sen hakta. Öyleri olun taşmış, eştim başı boşmuş. Mışmış delgi donmaya şaşmış, tarıca mitli kişmiş. Atası yaşa yetmiş, taşlar yere düşmüş. Yenifin yaşı 65'miş, ikici kıyırlar kişmiş. Yıl kıyılmış, Yetişmiş, almatın ari pişmiş. boyları udun 1 metre 70, figura toldan 60. Geçmiş, 15 yaşmış. Geçmiş, bir olmuşmuş. Yeah! Haydi burada, vahey! Maestra! Şolguydu dönekin, ayun hayran bakan. Gödül gürki gül varsa dühet yetvanım. yaman edeceksin ay. Yıl kıyılmış, Yetişmiş, almatın ari pişmiş. Boyları uzun 1 metre 70, figura toldan 60. geçmiş, 15 yaşmış. Geçmiş, bir olmuşmuş. Yere! Bir iki layıktır. Barkalar düşmüş, doğanları içmiş. Kişinin adı keltir kişmiş, kakış ataşmış. Kaçıp gelfe Kişmiş, Ako murik boşmuş. Vakfın edip anlamayıram Bu namani boşmuş.
Kişmiş kişmiş 15 yaşmış. Kişmiş kişmiş bir olmuşmuş. Kişmiş kişmiş. Sağ ol. Vah hey. Yedigen video. O adım nokot kom. Kişmiş. Aydım neden doğru dastırını? Anlamayramın sözleri. Anlayırım. Aydım aslında Hemra Recep'in aydımı. Başta şu an anla bayram harip ber. Anla bayram aydı bir oldu. küçük ayak mağda oldu. Bir küçük ak. Murat Emin. Eski. Şeylere komentara veripdir. Näme sebäpden we haçan şu iki bolup aydyma başladyňyz? Ve birinji kimin pikiri geldi? Şular ýaly aydymlary aýtmak. Aslında Murik öňden märi Murin aydymlar. Men ýazýardym. Sadece ýazýan studiýam bar ondan. Men ýazýardym. Menem aydan bolýan ne aydym bilen ne sady bilen ortalykda şey bir ýolum tap bilmän ýörün döwrümde. Ondan her gün Murik gelýärdi maktatjanmady solaçy dostumuz gitara solo çalan. Şo bilen albom iş ýapýardy Murik. Sonra gelip her gün gelýär bir da koýaly. Böyle zaydım. Böyle koyarlar. Şu gün davay bile dayıp koyarlar deyip. O köpçülük oturýan bir ýerde bolyn. Kamera çyň görýän ol sen onu bir işlemeleydi ýa ha bilýän bir get tapmasaň da şoň ýala etmeret de ger gurrung däre. O aýsa davay bir da koyarlar da deyip koyduk. Koyanmazam gönü yörede gön şu birinjiге de koyanmaz. O yörede TikTok. Näme aýdym? Yürek bilen söýmeýäne yürek bermeli. Gön şonu aýtyp koyduk ki bol başda. Gön yöredi. Yoksam şondan 2000 hem videolarımızda edil şon ýabır. Öňe düşük ýokdy da şondan. Ondan gön şo yöredi. Ay davay bile goýup başlarlar diýip şondan soň bile goýulyp başlandy. Edil o 2000 hem bir pikirimizde bile aýdaly, näme diýip şo. Nemelen tomaşçylaryň dinleýijilerimizin öz pikiri bolup galdy. Arkalaşan daha aşar diýän. Tuğulamy gaty. Tötänden dörap gitti de. Bu ýaşrak aydymlary aýtman gowy ýa. Ýaşrak aydymlar. Men bolu şu köň halifalar aydymlar aýtsak bolýan. Köp bilen onu daha özümüz çaýdalydyk. Yine de sesimiziň mara neme gabatlaşmanyň. Yine bir sebäbi Murin sesini açyk daýuwdan ýeskilrak. Men kaç ejidrak, inçerak gelýär. İkisi gabat. İkimiziň hem sesimiz inçe ýa ýok bolan bolsa ýürege düşerdi. İkisi şondan alış. Şemeterim orkestrda goýulýar. Bom. Basy duaty. Arda. Inçe truwa duaty bilýän. Işo şey alışýarda ýok inçe. İş onu ýaly. Sesimiz alışdy, onu gowurdylar da. Şoň esasyna da gitti. Şoň esasında da senin birisi zor. Öýle oturup başlar. Ýöne aslında var men. Yürek berip söýmeýän şol aýdymy. Meniň kim diýsem käm marda. Dinläp gördüm. Elbette bir gitarist bolan Maksat Allanow diýip. Şonda onuň bärde bir gitarist olanlar bar ya ýaş goýulçylar da şonu diýýärdim de şol aýdym aýdyp ber. Yürek berip bilemzok. Näme aýdym diýip 5 tane gitaristden soradym da. Onuň bir ýerden aýtdyk da seda. Şeyle bir yürek. Ol aslında wara birinjiге de gaýdanmyzda biz iki de aýtyp goýdyk. Birinjiге de gaýdanmyzda iki bol aýtdyk. Olam ýöredi. Olam paşdy 100.000 prosmotr dap bolýdy. Soň ýene bir daha düşmeli diýip şeyle daha tapman goýduk. Ýene de bolyn olam ýöredi. Ay şol aýdym bize düşşek. Şol aýdym. Aslında söýler ama orada. Asly kimin aýdymdy onu bilemok. Ýöne biz Döwran Saparowyň aýdymdy diýip bilýär. Şol aýdym. Ýöne Döwranyky däliken. Bilemzok edil aslında. Komentarda bar, o Döwranyky däliken. Ýöne menim Döwranda dinledim, Halipada dinledim. Döwran Saparow. Onu men bilemok şol aýdym. Vah hey! Yürek bilen söýmeýäne yürek bermeli. Görünmäni islemese bizim görmeli. Ödü gelip çağırýança dostlar barmaly. Gitse gitsin bedidindan garap durmaly. Yürek bilen söýmeýäne yürek bermeli. Görünmäni islemese bizim görmeli. Ödü gelip çağırýança dostlar barmaly.
Gitse gitsin bediğinden qarap durmalı. Dilim barmı qayta qayta söyyen dimeğe. Nädip dözýäň sen gyz meni ýalňyz goýmagy. Arada pek yürek berip söýgüň duýmagy. Razi bolsa mene taýyn canım bermäge. Yürek bilen söýmeýäne yürek bermeli. Görünmeni islemese bidem görmeli. Öde gelip çağıryança dostlar barmaly. Gitse gitsin bediğinden qarap durmalı. Söz tapamak sözüm yoktur akıl vermege. Ya da bağıt bilyen yalvardıp durmaga. Şahir delmen namı yazıp hati vermege. Lälicek kıyız közep yürme cevap vermaga. Soňky gezek seýnan şaýyn seni armaga. Wagtym ýokdy seni ýygyňdan bolgap ýörmäge. Ay bolýala men oňaýyn diýsem saňa. Küser ýürek sorar seni gün bermez maňa. Yürek bilen söýmeýäne yürek bermeli. Görünmeni islemese bidem görmeli. Öde gelip çağıryança dostlar barmaly. Gitse gitsin bediğinden qarap durmaly. Bravo. Nem üçin gökçeden göçdüňiz? Şonu sonra aýda dost diýipdirler. Awga da işleşdi. Näme maňa patbisim bol? Ad bar barmy? Ady ýok. Men patbisim da. Sana patbişiňde. Yer bolýa ikinji soraga geçýär sonra. Şükür Hojaýew. Salam. Nem üçin aga bilen Moryk aýdym aýdanyna dol aýdan oklar. Aýtgan aýdymlary 1 minut diýär. Demek ýygyna garaşýardy. Diýmek ýygyna garaşýar elbetde. Nem Dol üçin? çıkaras nesip boldy. Ay TikTok gyýsadyp goýaýatsa, dol aýdýatasyn, dol bilýär. Köp aýdym bir. Kaçan çıkararsyň? Toýga çağır aýdyp bereli. Toýga çağır aýdyp bereli. Olay bir näme çykan jogap berýär, toýga çağır aýdyp bereli. Bit ber bana ka. Oga toýga çağır aýdyp bereli. Betele. Onu bekede bir Müslümanam. Onu şükür. Hadi kim şu? Şükür Hojaýew. Olay bekim. Toýuňa çağırýan, çağırandan dolu saňa aýdym aýdyp berär. Sen aýdym bolýar adam? Söz berýän adam? Mesele ýok. Bolu. Toýuňa çağıran şükür bam. Ene şu wagt coming taralan paşsy bir 50% gözel diýip aýdym aýtmadyňyz, maýa diýip aýdym aýtmadyňyz, ýa plan diýip aýdym aýtmadyňyz. Şunça aýdan diýdim, aýdan zok. Näçe beýdiýärler? Ya şoňa ya wagtçan ýypyr. Yo ondan däl. Jany ise katy bolýarmyda. Şoň. Biz jany waýdýatda atlaryna jany oşýatda. Ýönen şo ýanky maýa aýtmasaňyz, gödel aýtmasaňyz. Maýa aýtdyk ýöne, aýtdyk. Köpsini adyny aýtdyk, hemmesini. Ýöne her bir gyýdyň adyna aýdana bolsak, ýygyny hökman jany oşandyr. Jansyz aýdymyz ýokdur. Emel jany. Tire bir de patbisin olur. Bizim janymyz olur. Mesele ýok. Biz gowurýas olur. Inni şu adyan bir näçe gyýlar bar da indi. Olan kyna açan aýtjakdyňyz. Onam söz berin indi. Olur. Aýdar yetişdigimizden aýdýar. Da hemmetin birden näde aýdar. Hatken aýtýan aýtmetişi bolan. Bekana taýda bir aýdym, maňa bara dost padark edeýin itler. Dost 30 ýaşdan gyýdyň ady bar, şol aýdym aýday bar o dost. Ýepet bile ýapýar diýär o. Hemmetin aglap jan boşup çyksak Ben boldy. adama diýip berdim men dost. Näçe minitdir olaýdym. Şonu aýdýany. Dost bereýine şonu aýtsana diýär abi, gurek dazdar gülüp ýan diýär, beýtek paklon ýok diýär. Kaçan aýtjak bolýanyna. Aýtjak ýok. Aýdar. Gade. Aýdyp näçe gelýär? Elbetde. Mergen.
Maralla öýdäksin hadi. Görmeni. Ne? Şulaydım yerite maral attılar için gitmeli. Şulaydım yerite maral attılar için. Elbette wagt zat maral. Wagt zat maral. Unutmarın seni aymarın. Aytıl gece ay bolun. Yıllıqlan yanından aylanın. Sağ oýdaky. Ede doğun ay bilin. Unutmarın seni aymarın. Aytıl gece ay bolun. Yıllıqlan yanından aylanın. Ede doğun ay bilin. Geceler yarı yatlayan otlayan Hey! sensiz yürek ağlayan lelem maralım lelem gelsin yanıma oylan maralım otlar varma canıma canım maralım Haydim haydiyan yarın şanını lelem Maralım. otlar salma şirin canımı Canım maralım. Haydim haydiyan yarın şanını lelem maralım otlar salma şirin canımı canım maralım Geceler yarı yatlayan otlayan sensiz yürek ağlayan lelem maralım lelem gelsin yanıma oylan maralım otlar sarma canıma canım maralım lelem gelsin yanıma oylan maralım otlar sarma canıma canım maralım Can maral. lelem gelsin yanıma oylan maralım otlar sarma canıma canım maralım Sahna çıktın hadi. Sahnada öňüzde bir näçe adamlar bar. Gelibem biri, bir gaýy. Bir gaýy. Geldi. Gelibem söýýän diýse näme derdiň? Ana. Ulu başlar ki çişler diye bunu geçirip Maral abi, muňa diýme. Muňa diýişi däl. On şeyle de Ýa aýtdy be. komentar eder de yazýarlar. Menem siz söýýän diýip onu opşman edi diýär. Men biz hem Yo, opşumany da däl. Yo, opşumany bilen garjak bolma. Sen soradan tutjak bolmagam. Umumany birden şon ýaly sluçy boldy da näme derdiň? bolup biler durmuş. Haçan bir neme duşa belli däl. Can baktın olsun diye ne diye. Can baktın olsun diye. Merem diýerler näme diye. Söýýän ýajak gona. Näme edecek? Başka varyant yok. Birden halamasan söýmeseň näme? Ay den maşa değil ya, aydın den rasak gelýärler. Doğru söz. Bol da durmuşdu. Bolu verdin, durmuşdu bolmalar. Näme üçin men aýdym aýdalýar? Sebäbi muştoklam siz dinläsler. Ýani gördüňiz da bir minutlyk aýdym aýdýaňyz da goýýaňyz diýe.
Dolu gowy edip bir aýdym aýdyp beriň indi. Onuň galan aýdymlary toýlara çağırmaty aýdyp berersiler. Bolar. Äder şu aýtjak aýdymmy kimin aýdym aslında. Ay men häzir başynda bu diýänje sözüm bar. Oo. Başynda bir diýänje sözüm bar, men şonu diýeýin, özler bilýärler. Yo kimin aýdymdygyny bilmezlermi? Bilseler ýazypdylar o. Onu seret, bola näderli? İki taraply näderler ha? Kim bilse sowgatba. Aha. Şey ne burada? Näder? Ýeri. Ähman patpişikler. Häzir şulaň aýtjak. Eýetin indi kep Beşiktaýda. Eýetin. Häzir agalan we dostlaň aýtjak aýdymlaryny kimin aýdymy bilseňiz kommentariýa ýazyň. Kimde kim bilse paraha tutut karhanaň adyndan sowgatba. Ýa-da Men aşa Abbasdan 2 adamlyk nahar akşamlyk. boly Eger isteseler özüm oturýan. wagtjany her ýerlerine wagtjany wagtjany. Näme aýdym onu bileliň de. Wagtsan şuun bir 10 ýerden öýe ýene-aýda diýip garaşýan ýarlarymyz elbetde bulay. Hakda. Ini dostum ikimiz kafe barda Oturmağa iki gödül çağırdı 50'den ken urduk Mesolluk meylis kurdu Bak saat 11 bolupdur Gideli dostken oturdu Benim ferhoş sen ferhoş Pulu almadı cübülür boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yolsam ferhoş Benim ferhoş sen ferhoş Pulu almadı cübülür boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yolsam ferhoş Wagtsan elbetde bulaydan Diller dişe çoluşyalı sözler yok Yaman bardı hani gelin kıyılar ya Hani aydım salları yok Bir de bakyan gözler ya Her kim öýüne gaýdypdyr ho Hürmet edyen kıyılar ya Benim terhoş sen terhoş Pul kalmadı cübüler boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yoldan terhoş Terhoş sen terhoş Pul kalmadı cübüler boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yoldan terhoş Yeah! Mine barsam kakam yencer ya urur Öğrenşenler ecem can korak durar Sine gelnecim görür Kapını açman kovar Soraysa aylığın nerede Giden günen kimi var Benim ferhoş sen ferhoş Pul kalmadı cübüler boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yoldan terhoş Benim terhoş sen terhoş Pul kalmadı cübüler boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yoldan terhoş Benim terhoş sen terhoş Pul kalmadı cübüler boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yoldan terhoş Benim terhoş sen terhoş Pul kalmadı cübüler boş Gideli dostum neyleymedi Diğerler yoldan terhoş Yani 50% gıyı gelinden özleri şol bizim amaatlamada ayda dedim 50%. Indi galan 50%. Näme öýdýän? Bolýar. Wah. Sen eýesi bar diýdiň, eýesini bilesimiz gelýär, söz berdiň diýe. Aýjaren 26-430. Wagt janyp özüne çekdi, gowelşe özüne. Gülşat Noli 28. Tamam. Salam, ol sözüň eýesi bar diýdiňiz. Kimke ol sözüň eýesi? Gülsenem. Kim mesi şon soraýarym? Söz senden. Wagtsan elbetde bulaydım sen hakda. Başka kim barada bolsun? Bum. Şahra. Can sözüm o tüyce. Awa.
Bu sözün eýesi var söz. Men Aydaryn ip jogap berdim da. Söz verdim. Elbette bu cennet canım seň sözüň. Пытаюсь себя защитить. Почему? Это ужасно. Я вам не верю. Yani cennet kim diýenler? Egencigim cennet. Çağaçyk ýykylýar da. Can ýa-da. Can iň iri zat şol. Şuňmy? İň iri zat, iň gowurýan zat janynyň jany da ol. Wagt can ýykyldy da diýär çağa. Olam ola. Awa. Ol şol kän aýdan okdum da käwa bize de wagtça bir zat ýa plan bollo diýip wagtça diýip oldu. Daway şol köprak diýip ne diýip Fişka. onu aslında fişka diýip fişka da Owur ýa. däl başda. Öýüni şonu diýip demetdi halkyň öýdi. Iýminde şonu ýüze çykartdy. Sözüm meni has, meni ýakyn gördüler. Aa. Onu meni dinleýänler näme üçin wagt can bolmasyn? Siz mehribanlar wagt can. Hayır tamam. Başka da var da diýerdin ben. Yine de var da diýär. Beýtime dara başga da. Yok. Onda diýmek yegençiň Awa. cennetin diýen sözü da Awa. wagtjan. Awa. Onu belki dedim bir da diýdi ýa. Görýän ne belki de. Can diýdim bolayın. Can diýdim bolayın. Beki Türkçe etmiyordu ha Beki sen doğru değil mi? Aksaray dedim ben şöyle. Instagram'dan ya da şu sözün tuttular hemmek diýär o sözü. Ullunay da sözü diýär da sen şu öýet poçurkun Oo, bolýar. görýän. Ekjan sağ ol. Belki de Millet sen ha. bana diýipdir görýän. Gollapdyr Şu da. her kim Golladı. şonyal gollap şey çykdy da. Wagtça. Bizi dinleyenler Oo. elbette can siz. Bizden can, siz can. Ya awam sen näme diýjek boldun? Diýjek bolýan, men şundan bir näçe wagt iýdaýlasaň gyýdan adyny aýdym aýtmak kän moda däl bilýär. Şoňam başyny Sizden ne hemme da. başta aýtmajak bolduk. Muň adyny aýtsaň olam gaty görür, bulam gaty görür, olam gaty görür diýip. Aý bir goňşymyz zünýä. Güne goýmat da plan aýdym aýdy. Mene can goşýanla iýdin o. Ha. Adam, o sayın näme däň şoň aýdym aýdy. On şey Birinji at dur. Birinji at näme şol? Birinji aýdy. Ahım, sonam sonda şeyle oynadyp näme? Halipa Nur Muhammed mere. Şulaydym planlaryň üçin owa. Näme gökçäň ýigitler üçin meselem. Mir dörd üçin zat gürleýär. Hatta Halipa sonýaly prosto. Şulaydym ýöreýtim ahmatlar üçin zat diýip gürledik. İyi son planat. Gitti dohra. Can mahım baktın olay Owa bilir. bulam da beýdiýär. Benim şey diyor, hazır meter tüyce yan olmasa. Onda size söz berensiňiz enne. Owa. Bir aýdymyň içine 35 sany gyýdyň ady bar diýdim ama. Şol aýdym aýtmalysyňyz enne. Aydan mekana tayf dostum padark edecek diye bulaydım. Brat ya şolaydım bereyin bardım yap ya diye. Şimdi bermeli oğlum. Dostum sağ olsun o. Raçon aýtdym gaýrat etdi. Bratsan, mir şu sözün paklolýu bir sagat bale de diýär diye. Dostum sağ olsun mekança. Siz göreňiz aslında aýdym sağ gödüň eýle. Biziň ýurdumyzda aýdym sağda toýa bayrama baý ýurtlaryň biri. Bu zatlaryň sakasynda biziň türkmen halkynyň milli gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň saýasynda şeýle oğudun ajaýyp parahat durmuşda ýaşaýan diýsem begenýär. Siz bilen diýdarlaşmak, siz bilen şeýle bir hili açyk gurrunlar bilen muştaklaňa begendirmek, muştaklaňa da yarandyr diýip umyt edýän. Aydym bilen besleýän, yüregim höwesleýän. Çağırıp Kadir Allah'ni, ýaşlygymy ýatlaýan. Aydym bilen besleýän, yüregim höwesleýän.
Çağırıp Kadir Allah'ani yaşlığımı yatlayan 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı Köp yaşa gönlüm hoşu erkanı gülgülüstan 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı Köp yaşa gönlüm hoşu erkanı gülgülüstan Etsin şovunu kırdı elim boynu Ehlin gelin toyma toylu basın giyiniptir Neme etsin şovunu kırdı elim boynu Ehlin gelin toyma toylu basın giyiniptir 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı Köp yaşa gönlüm hoşu erkanı gülgülüstan 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı Köp yaşa gönlüm hoşu erkanı gülgülüstan Bir taraflık mekani halkıma born ve pali Erkanı Türkmenilim ferdarı kuvvalalim Bir taraflık mekani halkıma born ve pali Erkanı Türkmenilim ferdarı kuvvalalim 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı Köp yaşa gönlüm hoşu erkanı gülgülüstan 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı Köp yaşa gönlüm hoşu erkanı gülgülüstan 100 yaşa arkadağım 100 yaşa derdarımı